Bismillahirrahmanirrahim. Hormatly musulman dawlar, her bir insan öz dindigisinde her halatte talaşda we jestüjüde bolýar. Ya amiyanarak aýtsak, her adam ýaýnaya, başyna aýlaya ki özüniň fikirine we zehnine bolan gaýgysyny bir sahly emnige etjek bolýar. Bir jaýga barjak bolýar, kişi taýda ehsasy emniyet etsin. Oňa görä bar säýe telaşy aramışy etmek bolýar. İnsanın öz tabiaten şeyler. Elbette bu gaýgy we negarany hemmesi insanyň cihan binisinden alýandy musulmanda bolar. Yani insan eger bu dünýeden görmüşi faqat şu dünýäge mehdud bolsa we şu baberde bolsa ki dünýä tamam bolly, hemme iş tamam bolly. Aklynyň yeten ýeri şol, galbynyň yeten ýeri şol. Şu dünýede hoş geçirsen bolýar, hemme tamam bol diýip eýtgad etýär. Onuň gaýgysy we negaranyny faqat şu dünýä hulasy bolýar. Pes nämetdi bolýar? Onun fikri faqat qaw iýmeli, qaw içmeli, zenandan lezzet almaly, tefriye etmeli, refahda bolmaly. Onun fikri dünýäniň näçillik dindigisinde kamil lezzet almak bolýar, başga fikri bolmaýar. Bir insan, bir örek adamlar. Emma bir guruhlar bolýar ki, onun dünýeden görmüşi, cihan binisi, aklynyň ýetişi, galbynyň inanşy, bularyň babyrlar bir form bolýar ki, bu dünýä tamam bolly, tamam işler tamam bolly däl, tökünlük däl. Belki bir cehennenne başka bir dünyeyi ba, bir cehani ba. Kıyamet var, hesabı kitap var. Huday Tebarek ve Teala'nın huzuruna varmalı. Resulullah'ın yanına varmalı. Bir insanın gaygısı ölümden sonra bir aram cayda bolayın ve gaygı istirap menne bolmasın nip geliyen adamdır. Ne mi iş ettim kıyamette sahili emine yeterkam? Adab-ı ilahiden necat tafarkam. Doğduktan necat tafarkam, aydilyan azaplar ki ferişteler falancını tokmok bilen vuracak diye, falancını zıncırı bilen dancak diye, şondan necene necat tafarkam deyip bir bölük adamla şon fikrinde bolyarlar. İnha, şeyle bolyan musulman da olur bir soru geliyor işte da. Adamın keletine bir sual geliyor. Ya hayzi kanun bilen gitsek bizi kıyamette emniyetki elterka, ikilinci adamın fikrini olaha. Evvelki adam kade. Hayzi yol bilen gitsek, hayzi kanun bilen gitsek kıyamette bizi emniyetki elter. Ve hayse etiqatda bolsak ve näme iş etsek bizi dowdak odundan necat berer diýen bir sual gelýär kelle aştada. Şu adamlar şomulyk näjir etjek kelinji adamlar. Bäzi sade fikretýärler şeýle baberde bolýarlar. Sade fikretýärler. Ki näşe gaziýany kabul etsen bu mesele hal bolýan bu gadiyerler. Bir näşe gaziýe ba, şonu hal etsen, şoň ýerinde bolsaň bu gaziýany hal bolýan bu gadiyerler. Kıyametde emniyetde bolup da dowdakdan necat tapýan bu gadiyerler. Meselen aýtsak, Hudaý Tebarek we Teala kim? Ve Hudaýa inanta, kıyamete babary bolsa, ve Hudaý Tebarek ve Teala'nın gawur ýendise, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gawur ýendise, tamam bolly mukadiye kıyamete şu baberler şu etiqadlar tezmin etýän mukadiye. Yani doğruca beheşte barar mukadiye. Musulman dawlar. Bir iki döwür tesbih çekmek bilen, ya bir iki mertebe wagty mejalise barmak bilen hemme zat biten mukadip, dowluk odunyň amanname berilen mukadiye. Emma dawlaryň bellidir. Bir misal bilen aýdyp berin. Hudaý Tebarek we Teala'nın barlygyny bolsun, we kıyamatyň boljagyna babaryň bolsun, hesab-ı kitap barlygyna babaryň bolsun. Yene vesile necat bolup bilmeýär bu zatlar. Gawja şarwyna karamaly musulman dawlar. Gawja fikretmeli. Şeytan iblis meger Hudaýa we kıyamata babary ýokdumy? Ki cennetten ihraç bolly cennetin içine etmekle. Bilki cennete indi girmeli, säy etmeli, zahmet çekmeli. Şeytan iblis Hudaý Tebarek ve Teala inanmadı. Kıyamada inanmadı. Näjire bolly cennetin içinden çıktı. Kıyamada Hudaýa inanmaşy näjire? Allahu Tebarek ve Teala Adem ala nebiyina aleyhissalatu vesselam yaradanna secde etti şeytana. Şeytan secde etmedi. Allahu Tebarek ve Teala ondan sonra di: "Ma mena'ake alla tescude iz emertuk?" Ey şeytan, sen nämen için men destur beren zadyma sen secde etmedin diýenne, şeýle bir Hudaý Teala'nın sualyna sana inamym ýok diýdim näme şeytan. Belki aýtdy: "Qala ana hayrun min." Ya Rab, men sen Hudaýlygyna inanýan, ýöne men bu adamdan gawy sebebi halaktani min narin. Meni otdan halk etdin, we halaktahu min tin. On palçykdan halk etdin diýdi. Hudaý Tebarek we Teala'ny tanymayan nimedi? Hudaý Tebarek we Teala näme diýdi? Gerçen hop bolýada sen mene tanıyan, onda da beheşte gala diýmedi. Fahruc minha fe inneka racim diýdi musulmanda olur. Gaw dert alaydın. Yani şeytan beheştin içinde.
Allahu tebarek ve teala baberi va kıyamada baberi va pes ol gaziye hal etmeye bizim işimizi. Bu neşe qadiya inanımlıdır. Eğer hal bolacaklar şeytan kal bolurdu. Huday tebarek ve teala fakruç minha fe inneke racim dedi. Şeytan cevap verdi. Kâle Rabbi fe endirni ila yevmi yub'atun. Gör kıyamada inanma. Ya Rab onunla kıyamada var yaşamaya muhlet ver dedi. Pes şeytanın kıyamada inanma. Huday tebarek ve teala onun cevabını ne mi dedi? Bana inanın peydası yok dedi. Kıyamet bardığına inanın peydası yok. Boyun alayan dedi. Şon yönemen diyen mi etmedin? İnne aleyke la'neti ila yevmiddin dedi. Estağfurullah. Pes ol qadiye Hudaya inanmak, kıyamada baberin bolmak, Resulullah inanmak iş tamam edip de sen eline cennetin aşanın beriyan qadiyamallah. Bir iki rekat nefil namaz edap okuyup durdun ya da naşid devr tesbih la ilahe illallah kan çekip durdun. Dovduktan aman bolup da aman namı verilip beşte baramal muqadimallah. Şon şeytan hem Hudaya inanni hem kıyamada inanni. Allahu tebarek ve teala inne aleyke la'neti ila yevmiddin. Ey şeytan kıyamada şelli men la'netim sana barar, cennetten şu açık ayında cehenneme girmeliydi. Pes Müslüman da onlar. Rah ve yol, vesile necat faqat bidatlar değil. Belki rah necat ve vesile rastgari, Kur'an-ı Kerim ki bizim kanun-u medenimiz olsun şön bize beyan etip beriyor. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.